Assalamu alaykum mehriban adamlar. Assalamu alaykum aziz vatandaşlar. Salam mehriban tamaşaçılar. Mehriban doganlar, Kahraman Arkadamyň saýatynda bizim ýurdumyz Bedew wady bilen öňe barýar. Mene görüşimiz ýaly şu wadyna milli dutarmyzyň o wady ýanglanıp dur. Bulum bizi duýsanlary, wonlary, bun kunny bizim ýaşlanmaz şu milli öwüşgünni, milli terbiýede terbiýelenýär. Muňa da şu ýaşlanmazyň ösmegini bir ähli mümkinçilikleri döredip berýän Kahraman we Mehriban Arkadamyzy salsalanat gepleşimiň başynda köp sawallar aýdýar. Goý Kahraman Arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun. Şu milli suňatymyz Arkadamyň saýatynda dünýä ýüzüne ýaňsalsyn. Türkmen durmuşynyň başarylygine öwürlen bir näçe milli aýdymlarymyz, ýüzlerçe aýdymlarymyz asyrlaryň dowamyna halkymyza ruhy lezzet paýlap gelýär. Ýurdumyzyň bir näçe tanymal bagşy sadanalary, dörejilik toparlary, bir näçe folklor toparlary, ýurt we halkara meçberine geçirilen çäherelerde, medeni çäherelerde, konsert festivallarda çykyş edip, bir näçe owadan aýdymlar, sazlar, mehribanlar size lezzet paýlap gelýärler. Gepleşigimizin bu edek sana mehriban tamaşaçylar ne halk aýdymlardan, milli aýdymlardan düzülen bizden ýaş ýerine ýetirjilerimiz tarapyndan şeýle de halifa sadanlarymyz tarapyndan ne gepleşigimize ýanglanjak bir aýdymlarymyz size lezzet berer diýip tüýsüregimizden umid edýär. Döwlet oral Kahraman Arkadamyzyň tagallasy bilen bir näçe bäsleşikler geçirilýär. Muna ýanglanýan telebäsleşigi, merzendaneleri, daşary ýurtlardan bizim ýurdumyza gelip bizim medeniýet işgärlerimizin bir sahnada çykyş etmegi bizi duýsanç duýgusyny hasam eter bizi artdyrýar. Şoň üçin gepleşigimiň şu gereklerini biz maslahatlaşdyk. Şu milli öwüşgünni, milli dutarmyz bilen, gyjagymyz bilen bir näçe depreklen, bir näçe görnüşi bilen bir milli öwüşgünni şu gepleşigimizde bir alyp gidelip özümizi maslahat etdik. Sebäbi bizim halkymyzda, bizim ýaşlamyň arasynda şu öz halk aýdymlarymyzda, milliligimizde isleýän. Şoň üçin isleýän bolan üçin biz gepleşigimiň şu gereklerini öz milli libaslarymyz bilen, milli dutarmyz, gyjagymyz bilen, milli ähengde bir alyp gitmäni makul etne türkmen ýigitlerini, türkmen libasyny bir halk aýdymlarymyz bilen gepleşigimizde häzir dowam ederler. Gepleşigimiziň gatnaşýan halk aýdymlaryna çykjak ýigitlerimizi häzir tanışdyralyk. Ulu howetlen halifa mehriban tamaşaçylar ne gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz ne milli libasda halifamyzyň belläp geçýäli ýanglan ýarym 2017 telewizýonyň ýeňjisi Balkan welaýatyndan gepleşigimizde gatnaşýan Hemra Nuri we gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban tamaşaçylar ýene de bir bagşy ýigit, ýaş dehinli aýdymçy Balkan welaýatynyň gepleşigimizde gatnaşýan Garajaýew owadan eserleri bilen bir näçe halk aýdymlary bilen sizi gepleşigimiziň dowamyna begenler. Hoş gördük. Onun gepleşigimizde ilki buýsanç sözler bilen başlaýar, soňam türkmen halk aýdymlary bilen gepleşigimizi dowam eder. Ýigitler, buýsanç sözlerimiz sizdendir. Bize şolay ýaly mümkinçilik açyp beren Kahraman Arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. İl ýurt bähwi tutýan tutumly işleri elmeden bar wazanlar. Inni bolsa Mehriban eser bagşy gidimiz Garajaýewiň bir buýsanç sözlerini estelem, ondan aýdym sazlar bilen dowam eder. Söz sizden Garaja. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Men şu çal sazanyň atly gepleşige bir näçe halk aýdymlary getirdim. Biz ýaşlar üçin şeýle aladalarny etýän Kahraman Arkadamyzyň jany sag bolsun tutýan tutumly işleri elmeden bar wazaldy. Birinji haýdy beriňizden başlaýaly. Haýdyňyz aýdýan aýdymy. Emraýda. Emraýda. Görýän Mehriban eser näli bir owadan fursatlar hasanna türkmen ýigitler hak berdi. Bir-birine ýol berýärdi şu. Olam bir özü wondur. Onu ilki Hemra Nuri fina tahlifde garaşýan halifalar mäder ustadlyk bilen size sadanlarlyk ederler. Geçä.
tapırar kulpudağında. Ey 40 yılın hizmetkarını, hizmetkari, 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 tağit olunda. Ayrıldım armanım yok illere. Yar tavında uyuyacağım benim yarım ey teyrana çıkıverdi. Ay teyrana çıkıverdi. İller şadiyanı vay görmene çıkıverdi. Ya yarın gelir tam kesine. Leylim, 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 leylum. Divana çıkmadan. Ayrıldım armanım yok illere. Yar tavında uyuyacağım.
Berekellah Emrah. Näçe köp çyks etdiňse, näçe aýdym aýtdyňsa, şonça tiýiň açylýar, sahna öwrenşýän, bir ýüzüň açylýar, bir erkin çyks edýän. Eýem şol bildirýär, berekellah diýip. Inden şu adna halipalarym diňläp otyrlar, şeýle bir haçanna bagşy, mähriban illäşler bir ýürekden joşup, aýdym aýdanna taýdanlarym joşýar. Indi ýanky birinji aýdan aýdymyň türkmen halk aýdymy ýara togyna ýygynanym Emrah Nuriýew joşup mana nädiriň diýen türkmen halk aýdymyň ýerine ýetirip berdi. Bir näme diňe berekellah diýet. Ana şu esasy nähriban illäşler türkmen halk aýdymynyň bir öz hasaplary bolýar, öz düdüni bolýar. Şoň üçin sadanlary gepleşmege çağırmaka biz pikirlenip şu türkmen halk aýdymynyň hasabyny bilýän deprek mi sadanlarym şoň üçin çağırdyk. Indi Emrah ýa-da gepleşmegimiň şu ýerine sen bir halipan kim bir nähil aýdymlary öwrenýän, bir gelecekde nähil aýdymlar aýtjak, şo arada gurrun berdiň, ondan ýene de ýygyny türkmen halk aýdymlary bilen dowam eder. İlk bilen halifa Hakberdi halifa Süleyman Garabayev halifa bir sawalpylmaýdan sadanna bolanna eýen bagşym joşy berýär. Berekellah. Emrah sen haýsy halipalar diňleýän? Diňleýjilerime de gyzyk kıllar belki, ýani. Türkmenistan'ın atqazanan artisti Recep Ulufi halipany dinläp, şoň ýoluna ýykyn edip. Soňra bolsa näme şu wagtky döwrümizde halipalarken Ýagmyrhan Gelliýew, Gurban Alsy Nurgulyýew halipalar dinleýän. Berekellah. Onu ýa-da illeşlemedem näme aýdymçydan, bagsydan aýdyma garaşýan, bilen garaşýan taýdanlar. Onu bir aýdym bilen dowam eder, onuň ýygynyň ýene de söhbetleşimi dowam eder. Uluhy we filan ali. Gözüm aranım, yeni yar bülüdüm aranım Korkundumdan ben ölüm geline bülüdüm aranım Benim eli dostlarım ardım ayda insinlere Yar benim ardım yetire Yol başım aramıda Aklımdan toz verse toma şeyle aklımları Senim canı tavsırıp turun aydın vermedi Ey ahim, sen ya peyker mamdan Bağrım yırtır, kaçı darab Gölversen vay bir karış boydan artar Yıkağımı türtür cemalım elim tuturur cemale Yaşık bir bolyan bundan mekar Ey ya devinin nurlar kun hakkar Bollunlar tanama gelen diler Vay abdildim aranemi
sevimli karımın gelini gelin var adara çıkıp kıynalandırır oy arkadaşa çıkanına bir cevurmak gidip yılgırşına maydım ayıldım aranı güldüm aranı hep benim aranı Sen işleyen yerin nerede Emrah? Balkan vilayatynyň Serdar Atrap Medeniyet öýüniň aýdymçysy bolup işleýän. Berekella tuğulama. Ana eyem yanlanlayan televizyonlaşıktan beri sen eyem işe başladın şeylemi? Sen bir neçe eyem aydımlar öğrenipsin yan gepleşiň başlamaka nähil aydımlar aydylýan eyem aydımlar sana otursun eyem sana ipetler yetapdyr döwlet. Ana şu bizi kuwondur ya. Inni ýene dädir bagşyny bir fowatman ýene de aydym bilen dowam eder. Inni nähil aydym aýdany? 2017-nji ýylda maňa bir şowluk getiren vilayet tapyrynyň döwlet tapyryna geçmek üçin şowluk getiren aýdym, gola gel aýdymy Türkmen halk aýdymyny ýerine ýetirip berän. Ondan mehran ýeşler uly howat bilen saýdanlar bilen illeşsem şol aýdymy uly howat bilen dinläliň. Alelime panzara bağrım derine gönlüm bir tanedir yarımın düşünce sözüm yarım canarım gönlüm bağışına Geller bağı girip göderler oynaşan Gel taraf tüsünle birbirler paylaşan Ay ben bolsam garibaşım sen şahatenim bolana
gönlüm şollonu kırmıdamin Yüzmün muşabbet bilir vay canım altımızdamin O elini hancer ey bağrım dile bile gel Kemine yarım mazlum kâfetin namı Kimine cibu kıymetli Aynı kelamı Yok vurmuş egelin kıylar terbu salama geldi Bu tezmin ahire sözün tamamı Ayyalar ben yarım vasfın ey Devet malam malaki Ayyalar ben yarım vasfın ey Devet malam malaki Altın Zaman Kamil Market'in adyk we hojuluk harytlary bölümini 17 aprelde çarşamba günü ular darlaşyk. Pursaty elden bermäň. Dükanymyza fewda etmäge gelin. Hemrana halipalar tadan nalyk edýär. Eger mümkin bolsa hak berdi. Şu ýaşy gitlemede bir halipan dilinden bir gowy söýler esitmek bir ulbagat mykadýan. Gedek dilen hak berdi. Kerin şumalaçenini getirin, giden ägirt halipalanmy. Bu aydymlary sünnäläp sağlary şu döwre getirdiler de. Şu döwre bizim gahrman arkadamyz, hormatly prezidentimiz elmidam açkyşlaryna şu miras goramak, miras şoň içine de şu bizim aydym sağlymyz hem girýär şoňa. Biz muňa begenýäs hem gonyýas. Näşun hemra halk aydymjy bolşy alyp ýerine ýetirjek bolup çalýas näme? Özümiz hem begenýäs hem gonyýas şoňa alyp hemra ýaly ýaş oglanlar şeýdip çykyp halkymyza hedil berdi. Oňa ýetesi zat ýok näme? Begenýäs gonyýas. Sanlar da bolsun. Ona hak berdi häzir hemra ýene de bir näme bagşy açanna bir pesaýdan ýokarrak aydymlar başlaryny bir bagşy bir ýylygyna käwat bir joş 2 tane aydym amaýda ýa-da. Belki hemra ýylygyna bir durman bir 2 tane aydym ýerine ýetirip berdi, onuň adyny berdi. Garaja ýigidimizem joş botyr, ýerinden ýene de aydymlaryny dowam eder. Ona nähili aydymlar ýerine ýetireli? Türkmen halk aydymy, Qaragöz diýen aydymy, hemde Alsenem diýen aydymy aýdyp beren halipa.
rahatım. Ey senin derdin kendin, benim hasretim, ikimize bağlı armağan, aramız karanlık. Ah yarım, yok bu meseler böyle ki bilmiş. Ey dostlar, hayran böyle hareket. Geçti ömrüm kül. Ey hayat oldum senin duvarlarımı. Ey karamı, karamı. Ya aylığına bilirim yarim gözü ömrüm kül. Ey ayağım oldum senin duvarlarımın. Ey karamı, karamı. Ey Ama değil yuvul töhmet kılıncan ay kılıncan, kılıncan. Kadir olsam belli töhmet yar kıl dene. Ey bu neyi sevilen canım Ali Çağlayan, anan olsam belli canım yar dene.
Size köp sağ olsun aýdýas. Mehriban tomoşaçylar size de bir lezzet getirenler diýip umyd edýäs. Şeýlelikde Hemrany ýerine çagyryp, sahnamyza bolsa ýene de bir bagşy ýigidimiz Garaja Garajaýewy çagyrýas. Gepleşigimizden Garaja Garajaýewyň ýerine ýetirmegindäki bir näçe halk aýdymlary bilen dowam edýäs. Ay bir bakışta mail ettin. Ay bir bakışta mail ettin. Şolgun akşamar beni. Ay niçinliyle kafir ettin. Koydun kırmana beni. Ağrı beni ay ağrı beni. Ey mail ettim fedim bilen ol kalem kaş kızım bilen ol kalem kaş kızım bilen. Ay barmanayım dedim bilen tandım acı tar beni. Tar beni ay tar beni. Ay dillerine güle bakman güle bakman güle bakman güllerine ay gülüm yıkmay güllerine ay gülüm yıkmay. Ay men merhatsa tek bir lukman koydum çağlar beni. Var beni ya, var beni. Ay dime köyüm uğur yettir. Ay dime köyüm uğur yettir. Bir bulunmak hayır ol hepindir. Bir bulunmak hayır ol hepindir. Ay tarkan efendim demdir bak şolan manar beni. Nar beni ay nar beni.
haytı bina ey vay ey barayna ey abdü ben yaşayım seni kim oldu ben bu yolun haytı bina ey vay ey barayna ey karanlık gecede tapabilmem gidemiyorum Kovgallalar ayak hey bilen hey elimni Ey bere Ey bere de yakın bildim önümni Ben bu yolun haytırına ey vay ey barayna Hey neyin bağmasına durup beni seyirana Gözüm tövürümde ya yüreğime giryana Ay Ey yakalanım gönlüme gitti kervana Ben bu yolun haytı bina ey vay ey barayna Hey burun elliyim diyar kanın ey bağında Hey burun erdim diyar kanın ey bağında Aşala veriyem sana bilen ey falında Ay gene Ey Kerem Ali ardına bakmağında Ben bu yolun haytı bina ey vay ey barayna Kerem Ali ardına bakmağında Ay ben bu yolun haydi Ay ben bu yolun haydi bir
Inni gepleşemiz şu yerine bir çekul aydımlaryň birini yerine ýetirip berseň, eger mümkin bolsa Gürman Maksyň aydan aydımlarynyň birini, bir çekul aydymlaryň birini yerine ýetirip beräý. Ulu hawassylan Halipa. Gönlümde kalmıştı kanı burcuyla ay aklına pardı gelmiş benimlenin yetreti canımda kanı burcuyla boy telle benler kamatı da ay düşündürümünden neler bana hayır Türkiye'den sen olur canım şeyda bilimine düşmez akır men adam yarı yetişmedi ay derdim çoktur derman koluma düşmedi ve terim şedebi daldır dilime Emraniyer girdim yarım bağına Istem diyarladım bağına ay girdim kapısına yar toğuna Ben onu takamatkar kulağı yüzünü ay girdim kapısına yar toğuna Ben bolsam gadini gurçinin ay Kızmatkar bülbül çiğnime Biz sizin şahatlykly günleriňizi, gymmatly pursatlaryňyzy hasa baýlaşdyrmak üçin hyzmat edýäs. Biz sizin internetden sargan zatlaryňyzy hem
gysga wagtda eltip berýär. Siziň bize ananan her bir zadyňyz gözümizin görejýär ähmiýetlidir. Dünýäniň ýüzden gowrak ýurduny we ýurdumyzyň ähli kunjegyny siziň poştaňyza iň gysga wagtda gowşurmak üçin çaparlarymyz gije günni zähmet çekýär. Türkmen Poşta çaparçylyk hyzmaty tyd we inamdar. Halipa şu Balkan welaýatynyň gepleşiminde gatnaşýar diýlenler, şu bagşylardan elbetde damana ýoram gözeňe gelýärdi. Damana ýornada halipalarymyzyň ýerine ýetiren bir näçe bir meşhur aýdymlary, gowy, çekul aýdymlary we mümkin bolsa şu Garajadan haýyş desek, damana ýolundan bir gowy aýdym ýerine ýetirip berseň. Garaja näme aýdym aýdyp berse? Türkmen halk aydymy Maral Zeyrenni basardygymdan ýerine ýetirip bereýin.
Karaca Karacaeva köp sağ bolsun ýatna şu wagt Hemran ýanyna telefon halipa Hemra şeýle bir Karaca bir jan köýürlük etdi ýa Hemra. Yani Karaca bilen maslahatlaşdyk şonla boly ınjytmagyny aýtsam, haraym döndüğünü aýtsam diýdi, näil bolar diýdi. Ay menim bolar diýdim. Birek bilen ýa-da şu meňde ýaly Bir maslahatlaşyp bir aýdymy iki ýa-da Gaýtalanmady ýaly. Şolar ýaly bir näme etdik de maslahat etdik de. Onun şol aýdymlary ýerine ýetirip beräýdin. Ay ulan sakın sana yavrum. Yeşil benim adım ne yar harayımdan. Pervanede koda yayru yar akırım girmişim. Vak yeşil benim adım ne yar harayımdan. Hicran bilen ciğer bağlalı. Ay hicran bilen ay aksik bağlalı. Bak kendimi yakar sola yere çıkıp varim yayru yar aksik varlar. Vakti gırradı bolsam yar yanar benim dostum Sudrey yar İbrahim'den benim dostum Sudrey yar İbrahim'den
Annem ay menam Hey atagani nasma yedegi janenem janena yetme qara qullim anjata Hey ben qal mana qiyamatun minna wadiyatun qara wallil ma yanzat ma hayat ma anzat ma hayat ma Hayat ma
Mehran yaşlar görüşümüz ýaly gepleşigimiz sizin gün sürmeňizde türkmen halk haýdymlary bilen dowam edýär. Bir bagşy gitlenmeden bilelikde ýerine ýetirmegine türkmen halk haýdymlaryny dinläliň. Onda garaja sen ana hemraň ýanyna gel. Ona bizem öz ýerimize baryp gepleşigimizi onuň ýoşadan jemläp berýär. Ay, senin sana saday. Ay, senin sana saday sallanğın dertleri. Gözüm bakıp vurulun mayını anlatır. Müştok derdine dertler Tədəyin oğulay Batı bahar tiller En var açılan ol En karigar tiller Ağdan saklı yerde dillerine acayip Yine kanı dökülür tillerine acayip Bu sönmedik geçe billerine acayip Arı kimin ayrılman ballarına acayip Senin adamı vermedin bağım el-ğur edin Ay, aşıkların anda toyun bilen bağlıdır Gökine yeseler kereşmeyi dağlıdır Ay, birbirinin iğninde ölüp gitsen ağlıdır Sesi gelse kulağına bilbilim avazıdır Ardım budur anlaydır bağır dilbere Allah'ımla Adem'ni Allah'ımla Adem'ni almasan vasalayır Bereket meydanına belli etmem yeter Bırak neyten kılıp koyan bu yani iteler Mektadini beyvan Mansur kimin atsayalar Arzum mudur almayken ben bu da kar edil Ahmet verayim
Mehman illeşlerine Hemran Nuriyev'in şeyleri Garajayewiň ýerine ýetirmegine Dilber diýen halk aýdymyny hemmämiz bilelikde dinledik. Ine bolsa ýigitlerimizi bagşy ýitlerimizi sahnamyza çağırıp ne bilelikde Garagöz gelinýän bir türkmen gyz gelinlerimizi wasp edýän bir halk aýdymy bilen dowam edip bermeňizi haýyş edýäs. Mana mehman ýeşler görüşmedi ýaly çaltagana gepleşmeden şu edekki sanynyň aýdym sahatlary şulardan ibaret. Indi gepleşimiň jemleýici pursatlaryny ana ýigitleri, halipalara köp sawazny aýdýar. Hemran Nuriýew, şeýlede Garajayew köp sawazny aýdýar. Aýdymlary ustadlyk bilen öz başarlaryny ýerine ýetirdiler. Ne jemleýici pursatlaryny da gahrman arkadagymyza bide şular ýaly uly mümkinçilikler döredip beren üçin, halipa şäher ýoluny açyp beren üçin köp sawazny aýdýar. Goý gahrman arkadagymyň jany sag bolmagyny, ömrüň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Aydym saat insanyň hemrasy asylyny baba gamardan, aşyk aýdyň perden alyp giden bagşyçylyk sunugaty, milli aýdym saatlarymyz goý elmide ama ýanglanyp dursun. Ýyllaryň bagtyarlygy, döwrüň bagtyarlygy bilen saatlaşyp, asuda ömürde döwran sürýän her bir maşgala ojanyň bagtynyň dowamatynyň dowam bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ýaxşy niýet, ýaxşy päl bilen goý demin öz gözelligi bilen dowam etsin. Açyklyk, kempäklik, arzu bilen ihlas edilen her bir insana arzular hasyl bolsun, maksat muratlary
yerine gowuşdun. Goý ýurdumyz parahat, asmanymyz asuda, türkmen milli aýdym sadarymyz ýaňlanyp dursun. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylynda gahryman arkadamyzyň saýatynda mehriban tomoşaçylar görjeňiz elmidamy gowluk bolsun, dutarjamyzyň owarlary, halk aýdymlarymyz gahryman arkadamyzyň saýatynda elmidama ýaňlanyp dursun. Edi arkadamyzyň belent başy aman bolsun, jany sag bolsun. Mehriban ýetişir onu ýene-de ýagşy ünlüde görüşýänçek. Hoş, sag bolun. Ay aley aley, san aley aley, ay aley aley, san aley aley. Hey sanlar sana yara, min kurban aley. Bak hey sanlar sana yara, min kurban aley koye. Hey başarına başarım, Müstefe başarım, Müstefe kadaraydı gülüm idi hoşlarım. Hey başarı tegrey başarına, Müstefe başarım. Bak Müstefe kadar çekime, gülüm idi hoşlarım. Müstefe kadaraydı vay, gülüm idi hoşlarım. Ay aley aley, hey san aley aley, hey sanlar sana yar yar, min kurban aley boye. Karaca karaca günler anlayacak